Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym tarapyndan bir sorag bolagly. Islediler ki şo gürrüňi men bir mysal açyklap bereýin. Sorag heýwan uruşdyrmaklyň hakynda. Siz elbetde habaryňyz bardyr. Eşdensiňiz we belkem Allah görmedik boladyňyz. Gynansakda türkmen il arasynda şu-da bir ýoň bolup barýan zadyň biri. Görseň nagadar ýerlerde horoz, horoz uruşdyryp ketýärler. O lary horozlar bar. Nagadar ýerlerde it uruşdyrýarlar. Men sygyr çopanlary gördüm ki eşek uruşdyrýardylar. Goýun çopanlarda gördüm ki goç uruşdyrýardylar. Şoňa meňzeş älem bütin dünýede şeýle bir zatlary edip duran adamlar bar. Elbetde sorag bu tada musulmanlaň otuny. Ki indi şul işi iki bolup etsinle, on bolup etsinle, köp bolup etsinle. We şu gün görnüp duran zat gynansak-da köpden köp adam iki heýwanyň uruşmaklygyny gözläp durmaklyk, ondan film almaklyk, storiý goýmaklyk we şony beýle şeýle iftihar edip, oňa el çarpyp, gyk-çyg edip şo suratynda şeýle bir ýerde hazyr bolup-da şoňa goşulmaklyk we hasdan has Hudaý saklasyn nagadar ýerde şoň üstüne gumar oýnamaklyk, şeýle bir jelisede barmaklyk, durmaklyk, Gözläp durmaklyk şerigat boýunça şuňa näme höküm berler musulman doganym? Men aýtýan şerigat boýundan öwünçäk, şerigatdan öwünçä şuny bir ynsanyýet taýdan, adamçylyk taýdan bir ynsan da biz elhamdülillah. Şu ynsanyýet taýdan şul iş näce iş? Şu biraz bir derňäp görmeklik gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek sözü bar. Istefti kalbek ve lev aftakul muftun diýipdir. Mufti fetwa berse bersin, Muny sen öz kalbyňdan ne fetwa dile. Sen şu öz ýüregiň, sene şu wyždanyň, wyždan tenha mähkeme iski niýaz be gazy nedaret. Gazyýa nagadar indi ehtiýaç ýok. Seň öz wyždanyň, seň öz adamçylygyň, seň öz ýüregiň eger aklyk galan bolsa ýüregiňde, seň ýüregiň öz şoňa dogrulygyny ýa egriligini näme şoň hakynda fetwa berýär ýene saňa. Şo biz şun ynsanyýet taýdan sen oturyp sen şu zady derňeseň, bu zat hem-de ynsan da bu şeýle nagadar zatda bolýar, bizi ynjytýar, naraz etýär. Görýärsiň bir sowuk howada görseň bir it ýa haýsy bir heýwan bar ahim ezilipdir, digirginip bar ahim sandyraklap dur. Adam şony görüp rehmiň inýär. Ýa görseň bir pişigi görýärsiň ýa mişigi görýärsiň, guruny kesipdirler, gulagyny şo suratynda aýyplapdyrlar. Bir bolar bolmaz adamyň biri. Nagadar adam şony görüp ýüregiň awuýar. Ýa sen eşek batyp ýatan bolsa, sygyr batyp ýatan bolsa, ýa hatda it batyp ýatan bolsa, şoňa ýüregimiz awuýyp baryp-da şony çykarmasak bar hem wyždanymyz hemişe şoň hakynda azapda bolup galýar musulman dogan. Pes näporum bir musulman özüni musulman bilip, Allah Resula ynanýan bilip, ynsan men ynsanyýetde hem bolmaklyk gerek diýip, eger diniň hem bolmasa diýen adamlar bar-da nagadarla, din bolmasa bolmasyn ynsanyýet bolmaly diýip bir adamlar bar. Şol ynsanyýetimiz näporum bize ejaza berýär, iki däne heýwany bir-biriniň janyny oklamaklyk. Otam olar bir-birini ýyrtmaly, didemeli, ha, dalamaly, ganatmaly. Hatda nagadarda öldürýärler bir-birini. Şeýle bir iki heýwanyň Bolup duran ýagdaýyny gözläp durmaklyk musulman dogan, aýaşa ynsanyýet bilen, adamçylyk bilen, bir rehim bilen, şefakat bilen jur gelýän zat musulman dogan. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Men la ýerham la ýurham diýipdir. Her kim rehm etmese rehm edilmer diýýär. Aýa nahaýaty birehmi dämiş. Irhamu men fil ard ýerhamukum men fis sema diýýär pygamberimiz. Ýeriň ähline rehm ediň ki asmandaky size rehm etsin diýipdir. Allah jelle jelaluhu ferişdeler. Musulman doganym, Deni bir ynsanyýet taýdan. Sen gelip heýwany uruşdyrypda, şu form idäp, muny dargadyp bir-birine, oňa el çarpyp, ondan film alyp, oňa storiý goýup, ony beýle-şeýle suratynda bir yftihar edip gürrüň etmeklik musulman dogan, bu bir musulman-a dursun musulman doganlam, ynsanyň şä'nine-de, ynsanyýeti, adamçylygy şu bara hem aýaga-şaga oklap edilýän iş. Ýogsam bi boljak zat däl ýani. Aslynda boljak zat däl. Ondan soramda, bulany ynsanyýetiň gürrüňi. Diýanet taýdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek sözi bar. Musulman bolan adama şuň kefi kafi. Nehen Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem anit tahrişi beýnel behaim diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sözi bar. Maruf hadis. Nagadar hadisi kitaplarda Pygamberimiz şu mübarek sözüni getiripdirler. Nagadar ulamalar şuňa höküm beripdirler. Ki iki heýwany uruşdyrmaklyk şerigat taýdan ulakan günäkärçilik musulman dogan. Dogruja nehen nebiýu sallallahu aleýhi we sellem Pygamberimiz hem gaýtardy, nehy etdi. Etmäň diýip aýtdy. Nämäni? Iki heýwany uruşdyrmaklyk Pygamberimiz aleyhisselam gaýtaran zady, günä bilen zady şerigat boýunça musulman dogan ulakan bir şu günäkärçilik. Şu taýdan dogry. Pygamber aleýhissalamyň özi günä bilip duran zadyny, şoňa şerigata ters bilip duran zadyny, ulaka bir günäkärçilik bilip duran zadyny şuňa gelip iftihar etmeklik, mundan istoriýa goýmaklyk, mundan film almaklyk, beýläk baryp el çarpmaklyk, o şo suratynda muňsüne Hudaý saklan barak nagadar ha üýşmeleň çaşmalaň ondan çagyrmaklyk musulman dogan biziň musulmançylygymyzy näme hetde elter şu bilýäňmi? Musulman bolan adama pygamberiň bir kefi kafi. Mundan aňyrda-da şu tada bir telekeçilik bar. O-da näme? Gumar etýärler şoň üstüne. Gumar oýnaýarlar. Bordo bagt bar. Ha? Bordo bagt edip gumar oýnaýarlar musulman dogan. Muň hakynda musulmanyň şe'ninde däl. Aslynda musulman boljak adam hiç wagtda gumar oýnap bermez musulman dogan. Musulmançylykda ýaşap gumar oýnaýan adam şo ýagdaýda ölse musulman dogan hiç wagtda imanly gidip bermez musulman dogan. Indi gumar-da muhtelif. Sen indi futbol desside oýna, fark etmeýär. At çapgyda oýna, fark etmeýär. Şo heýwan uruşdyrmada bolsun, şoňa meňzeş haýsy bir ýerde bolsun musulman dogan, hiç bir fark etmeýär ki şol gumaryň manahym haramlygyna hiç bir şek ýok ýani. Belki futbol bolsun. Haýsy bir gumar ýer musulman dogan dogruça haram zat. Indi häzirkem aýaty Kuran aýdaýyn o-da. Togsanlanjy aýat, 91-lenji aýat. Sure-i Maiden bar oky. Musulman bolsaň bar şony oky musulman dogan. Näme diýýär Allah Taala? Ýa eýýuhellezine amanu innemal hamru wal meýsir Eý iman getiren adamlar biduni şek hiç bir şek ýok şunda innemal hamru wal meýsir meşrubat alkoli arak şerap wiski haýsy bir mes etýän zat wal meýsir gumar hokmy näme? Allah Taala näme diýýär? Rijsun min ameliş şeýtan pelit zat diýipdir. Nejis zat diýipdir. Min ameli şeýtan, şeýtanyň amaly diýipdir. Fejtenibuhu, gaçyň şundan diýipdir musulman dogan. Näme haram diýipdi Allah Taala? Hem meşrubaty alkoli haram diýipdi we hem gumary haram diýipdi. Osam näporym bir adam özüni musulman bilip bir jeliseýi ki şonda dogry Allah Taalaň rejis, pelit, nejis diýip duran zady. Min ameli şeýtan, şeýtanyň amalyndan diýip duran zadyny gelip musulman şu suratynda şo jelese oturmaklygy, şol adamy musulmançylykda näme dereje şol Hudaý saklasyn baraň düňderip baraň şuda oklaşa musulman dogan. Munymyz gaty ýalňyş ýani. Gaty ýalňyş. Haýsy bir jeleseý ki şonda şeýle bolup duran zatlar bolup dur, musulman dogan musulmanyň şä'nine däl beýle bir jelesä barmaklygy. Belki meni seni imandan çykarýan zat musulman dogan bu zatlar. Kimiň halyny kim biler, kim ýarasa şol biler diýýär. Ýene aýdajak gürrüňim şu, musulman dogana dykgat et-de, sap-sada aýdaýyn. Adamyň göwnüni görjek bolup duramak, diýanatyň gürrüňini aýtmaklykda başardygymdan süýji aýtjak bolýan, ýöne nagadar ýerde dos-dogrujasyny aýdaňda-da, Hudaý Tagalaň aýdanyny-da, şoň aýdanyny aýdaňda-da, Erhamur-Rahymyn Hudaý Tagalaň aýdanyny aýdaňda-da gaty bir agyr kep bolup düşýär. O nädip? Şonki musulman şondan habary ýok, bu günki gün şoň perine degýär, gaty agyr degýär şoň görseň. Dykgat et musulman dogan öde, haýsy bir jeleseý ki, dogry Kurandan aýdyp bereýin, dogry Henefi mezhepden aýdyp bereýin. Haýsy bir jeleseý ki, şonda Allah Taala bilen pygamberimiziň şerigatyň ters zady bolup duran bolsa, hala indi şo at çapgy bolsun, at çapdyranyň aýby ýok, şerigat ugruna bolsa. Hala şo at çapgy bolsun musulman dogan. Hala dutar bolsun, hala gitar bolsun, hala gyjak bolsun. Hala fark etmeýär. Şuňa meňzeş heýwan uruşdyrma, haýsy bir heýwan, heýwan uruşdyrma bolsun, şoňa meňzeş musulman dogan bergi futbal bolsun, haýsy bir jerese, meşrubhary bolsun, arakhory bolsun, oýun çykarmaklyk bolsun, haýsy bir şerigatyň ters bilip duran zadyna, haram bilip duran zadyna, günä bilip duran zadyna barypda şo tada Goşulyşmaklyk, oturyşmaklyk şola bilen bu hokmy Kuran 140-njy aýat Sure Nisan barda oky Allah Taala munafyk diýipdir saňa. Allah Taala seni musulman eke şu jelesede bir hazir bolýarsyň, şol adama munafyk diýipdir. Gumar oýlanyp duran ýerde baryp oturmaklyk, şoňa meňzeş heýwan uruşdyryp duran ýerde baryp oturmaklyk, gitar, dutar, gyjak, bilmeýän ekerdun, jaz, Raksa rakgasyň bolup duran ýerine baryp oturmaklyk Allah teberek we taala şol adama munafyk diýipdir. Haýsy adama? O jelesäni gurýan adamyň gürrüňi däl. O jelesäni çagyryp üýşürip çagşyrýan adam hakynda däl. Gürrüň oň üstüne däl musulman dogan. Gürrüň şuň üstüne bir musulman Şeýle bir jelesä birden-de baraýyn, näme-ha, näme, näme-ha, näme, görýä, görse heýwan urşup dur-la. Gumar oýnanyp dur. Äkerdun jaz ýaňkaýdan zatlanma. Şo tada, aý, meň-ä ýüregim arassa diýip, şo jemde otursa, bu hokmy Kuran 140-njy aýat, Sure Nisan barda oky, Allah teberek we taala şol adama munafyk diýipdir musulman dogan. Hala men bolaýyn, hala sen bol, hiç parhy ýok musulman dogan. Aýaty Kurany okyp bereýin. Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi an Iza semi'tum aýatillahi ýukferu biha we ýustehzeu biha fela tag'udu ma'ahum. Bile oturyşmaň şolar bilen indi. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Otursaň näme? Innekum izen misluhum diýýär Allah. Eýnisi şolar şoň özi ýalak diýipdir. Welin ki niýetiň dogruda bolsa. Näme diýdi özi? Başdan terjime edip aýdyp bereýin. Wa kad nazzala aleýkum fil kitab eý Muhammed Mustafanyň ummaty siz üçin biz şu Kurany hokm etdik. En iza semi'tum ayatillahi her wagty ki bir jelesä baraňyzda eşitseňiz birden-de baraýaň-da özüň guran zadyň ýok. Özüň o jelesäni guran zadyň ýok. Birden-de bir jelesä barýaň, En izä semi'tum âyâtillâhi yukferu biha we ýustehzeu biha Şerigatyň hokmuna ters bir jelese gurup durlar diýýär. Şerigatyň hokmuny depeläp durlar. Şerigatyň hokmuna ters bir iş edip durlar. Seni musulman Allah Taala näme diýýär? Felâ tegudû ma'ahum Şolar bilen bile oturyşmaň diýipdir Allah Taala. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Ta zaman ikisi jelese bolupdy, şola bilen baryp bile şo günä bolup duran ýerde, haram bolup duran ýerde, şerigata ters bolup duran ýerde musulman dogan oturyşmaň diýýär. Otursaň näme? Aý meň ýüregim arassa, men-ä gumar oýnamak kim, men-ä bir zady kän söýüp-de batamak kim, aý men ýöne görmäne baradym, ýene bir zat Allah Taala näme diýýär? Innekum izen misluhum. Siz-de eýni şolaň özi ýalak diýipdir Hudaý Tagala. Soňam Allah Taala yzyna fetwa berýär. Innallaha jami'ul munafiqina wal kafirin. Allah Taala munafyklary, kafirleri fi jehenneme jemi'a hemmesini birlikde şu şol cehenneme salyp goýjak diýdi Hudaý saklasyn. Dykgat et, o-da musulman dogan. Olar iki şu jeleseni gurýarlar, milleti çagyrýarlar. Haýsy bir haram Jelesä çagyryp, iliň üýşmekine sebäp bolýarlar. Musulman dogan, Kuran olara munafyk diýen zady ýok. Kuran Allahdan munafyk ol bir adamlar diýipdir, ki ýüregim arassa diýip, şerigatyň tersine bolup duran jelesä baryp oturmaklykda şoňa Hudaý Tagala munafyk diýipdir. Kim aýtýar? Hany o-da bular Kuranyň hukmy? Aýaty Kuran terjime edip özi aýtýanmy aýtjak bolamak. Bar tefsiri Kabylyň gözde, ýaňky Şu eýni Sure Nisa 140-njy madda oky, eýnen şo zady ýazgyly, haýsy bir ady musulman bir jelesä barýa menä ýüregim arassa diýip şerigatyň ters boltan jesine baryp otursa, şo munafyk şo diýipdir musulman dogan. Munafyk diýen sen bilýäň kimligini? Kafyrdan-da teleke. Şo kafyr-a kabul etmäpdir-de, ýehudi mesihi kabul etmäpdir. Ha, hindular kabul etmäpdir. Emma bak men kabul etdim diýip dogry yslamyň tersine jelesine baryp oturmaklyk musulman dogan, Allah Taala munafyk diýipdir. Sen özüňe basda gör aga. Sen özüňe basda gör, munafyk senden kimmi diýýäň? Sen biri seňe gawarýan men sen diýsin-de. Biri sen bilen ezhar dusty etsin. Saňa muhabbetim bar diýsin. Sen bilen gatnaşsyn, sen bilen otursyn. Emma seň duşmanyň bilen otursyn. Seň söýmeýäniň bilen otursyn. Sen şo bilen gatnaşarsyňmy? Sen şonuň oturyşarsyňmy? Sen şoňa ynanybilersiňmi? Näme Allah Jelle Jelaluhu, Tebareke we Teala ýedi gat asman, ýedi gat ýerden Hudaý hemme zady beripdir. Sen şoňa imanym bar diýýäň. Sen Kurana imanym bar diýýäň, Resulullaha imanym bar diýýäň, jennet-jähenneme imanym bar diýýäň, ýene-de dogry haram eden ýerine baryp oturyp-da, keýp edip-de, el çarpyp-da, muňa Akgajan-da, Wakgajan bolup ertir gün otarda jamadymyň yftihary aýtmaklyk musulman dogan, sen özüň aýt, öz dostuň saňa şeýdende, sen haý, munafyk sen diýýän bolsaň, şerigat musulman dogan, seni musulman hem şu suratynda bolsaň musulman dogan, saňa-da Hudaý takga munafyk diýýär. Waý bu hal, ol adamlaň halyna ki şo jeleseleri gurýarlar musulman dogan. Gaty bir gynanç ýani. Onam şuňa meňzeş ady musulmanlar Resulullah aleyhisselam wagtynda barmyşdykda her wagtda bar bu zatlar. Kuranda sure bar, sure munafikun. Ne musulman hay şinasnameyi ady musulman. 70-nji aýat sure En'am barda oky. Pygamber Hudaý sen şolary görüp narahat bolýan. Weh bilen la ilahe illallah diýe Muhammed Resulullah diýe Hudaý bilen işi ýok, pygamber bilen işi ýok, din bilen işi ýok. Ne etýär et bile diýip pygamber narahat bolanda Allah Teala teselli berýär, ýürek sowuklyk berýär, narahat bolma. Wezerillezine ittehazû dinehum lehwen we le'iba we garrethumul haýatud dunýa Wezerillezine ittehazû Eý Muhammed Mustafa el çek olardan terk et olary kim olar? Ellezine ittehazû dinehum lehwen we le'iba Dinlerini oýnak tutugly diýýär. Dinlerini bazyça tutugly. Din halal bilen haram bilen işi ýok. We garrethumul haýatud dunýa Zendigi dünýe olary alla kyldy diýýär. Bäş tümen, 5000 tümen palança bolsun, şony gazananyny gözläp, bu gün hoş bolanyny gözläp, bu gün hoş geçirenini gözläp, şerigaty derňemeýän adamlardan, Wezerillezine ittehazû dinehum lehwen we le'iba, el çek olardan diýipdir. Olar iki dini bazyça tutungyly, dini oýun tutugly, diniň hakynda, diniň hokmunyň hakynda ähmiýeti ýok, olardan el çek diýýär. O pygamberimiz aýtýar, o-da günäkär bolmaýan ýok musulmandan. Hemme kişi günäkär bolýar. Hemmejigimiz-de bolýan zat. Emma pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, Kullu ummeti muafatun. Meň ummatymyň hemmesiniň afu edilmesi amaly diýipdir. Allah hemmesini bagyşlasa bagyşlamady illel mujahidin. Meger äşgär günä edýärler. Sen sigar çekýärsiň, äşgär çekme, nas atýarsyň, äşgär. Atma, tirýek çekýärsiň, aşgär çekme, meşruba mubtala bolup dursuň, äşgär etme, haýsy bir günäň bar, äşgär etme, musulman dogan, mubtala bolup dursuň, ýa Alla bagyşlady, Alla mähribandyr, emma o günäkärçilikleri äşgär etmeklik, yftihar edip, haý dodagyň gapdalyna goýmaklyk, şoňa meňzeş toýuňdan ýene bir zadynda ony-muny bar şony şo gara zährimor getirip çekdirmeklige çagyrmaklyk we şu suratynda it ýene bir zat şu form uruşdyryp-da, şu form bir ulakan günäkärçilige sebäp bolma musulman dogan, Bu zatlar Allah Taalanyň rahmatyna musulman dogan bizi külden düşürjek zat musulman dogan. Ondan şo daýy musulman doganlarym. Näme eden bolsak toba edeýli. Allah Taala Erhamur Rahimindir. Näme günä eden bolsak, Kul ýa ibadiyellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Allah Taalanyň ulakan bir aňyrbaş umydywar kunendeterin aýat diýýär. Aňyrbaş ynsany Allah Taalanyň rahmatyna umydywar etýän aýat diýýär. Kul ýa ibadiýellezine esrefû alâ enfusihim Aýt, eý Muhammedi Mustafa, eý bendelerimi ki, Allah Tagalaň aýdýan sözi, eý bendelerimi ki, öz nebsiňize zulum etdiňiz, günäkärçilige mubtala bolduňyz. Ýa Allah şu kadar günä edipdir, Allah Tagala näme diýýär? La taqnatu min rahmetillah. Allaň rahmetyndan namyt bolma. Hadysda gelýär-de, dünýäni dolduryp bendäm günä bilen gelse diýipdir Allah Tagala. Men eger toba edenden soňram Allah meniň rahmetym bilen şoňa garşy durjak diýipdir. La taqnatu min rahmetillah. Allaň rahmetyndan namyt bolma. Innallaha ýagfiru zunuby jemi'a Allah hemme günäleri bir goldan bagyşlap goýberjek. Innehu huwel gafurur rahim Allah bagyşanda mähriban. O günäleri ki bir bagyşlajak Allah Taala. Başga aýaty Kuranda gelýär. Fe ulaike yubeddillahu seyyiatihim hasenat. Günälerini sogaba tebdil etjek diýip dur. Ýani beşer diýgen näme? Ýürekden gynanyp eden günälerimize dilimiz bilen ýalbaryp bagyşla diýip, öwrülip etjekkä diýip ähdi peýman baglaşmaklyk. Eger aýynda ýene nebsimize mubtala bolup Nebsiň aýdanyny ýene günäkär bolup, ýene şu turdan toba etmeklik musulman dogan, bize Allah Tagalaň rahmatyny duş etjek zat. Şo taýdan we enibu ila rabbikum we eslimu le. Ýalbaryp-da teslim bolmaklyk gerek musulman dogan. Şu taýdan inşallah Taala toba edeýliň, istigfar edeýliň. Başgaky musulman doganlarymyza aýdaýlyň, elden gelýän haýry edeýliň inşallah Taala. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.